emmanedin, taat ibadetlemedi, salih amellermedi, Huda için oturuşuklamaz ve mehabbetlemedi, ve tamam duayı hayırlemedi, Huda için, din için adamla o adımlamaz, Peygamberin ayetleri, Müslümini, Müslümana, mümin adama, imanlı adama borcudur. Nimettir diktir. Günün gülleri, kışın gülleri, iyice uzaklığın kadrini bilip de, Hudayın tüycükleri, Resulullah'ın ruhunun koştuğu, dinin izzet için gibi gelmek, oluğun saadettir. Allah Teala din-i dünyada âvâd etsin inşallah. Allah Teala ittihad, emniyet, aklı verilir, mescid medreselerini yönelik durmak, dinimiz dünyanın âvâdlıklarını ayırmak inşallah. Peygamberimiz ayettir, kışın Müslümanı borcudur diye. İçerlerde de eşittirin. Günlüğüdür kıyısva, Denane cemaatin hususen kada aradası bağlayılan konuya şuhullemi elin vermetirler, kâm kadalarlar, nâsiyilleri verir, üstüne kadalar olsa şuhullemi açıp korset, gözler ayıyan aralar, ayına korsunun içiye, onda şuhullerde kadalatın yeri olacak, korku tutman şuhullemi kadalatın olur mu deyip, doğru diye. Romanın vaktine yönümüzü çoğalına değil, hiç sorma. Ramazan ayının kırcığın ibrahimci geçişi oyunu, Gün yılında şodursun arada tutsa, Ramazan ayının bir gününe yetmiyor ol. Yönü bir her hal şu illerde kaza alsan, kazana bittiye, Peygamberimiz aydıptır, kışın günü Müslümanı olcadır deyiptir. Geceler uzak, Kelas Kur'an'larınız da olsa, ilmi öğrenyen celeseleriniz de olsa, şecirek mübarek celese de olsa, Resulullah'ın mübarek yaşayışının görürünü de olsa, insanın zindigisine lezzet veriyen oturuşuklar, şecire oturuşuklar olsa da, ve herhal olukon fırsattir, bu fırsatın kadrini bilip şirket etip durmağın özü olukon saadet, ki heyf her kime nesip etmeye, kadrini bilin nığmatın. Geleyliğin Resulullah canın mübarek yaşayışına, gözümüzün nurunun yaşayışına, rahmetul lil aleminin yaşayışına, Muhammed Habibullah'ın yaşayışına, aleyhissalatu vesselam. Peygamberimiz mübarek 57. yaşına bolan vakialardan Resulullah canın 6. izdivac edecekliğine anası, enemiz Hazreti Ummu Seleme radıyallahu anha. Deslaqı denanası enemiz Hatice, ol dünyadan geçti. İkilenci denanası enemiz Sauda, ol hadir çekba. Üçüncü denanası enemiz Hazreti Aişa, o da ba. Dördüncü denanası enemiz Hafsa, o da hadir çekba olli. Beşinci denanası bir neçe heftemin nazıl geçenler Ummul Mesakin Hazreti Zeynep. Ol bir neçe ay Resulullah'ın denanası olup, Müslümanların eneleri olup, bir neçe aydan dünyadan geçiye. O da 5. ve 6. Resulullah canın izdivac edeceklerine anası, 57. yaşına enemiz Hazreti Ummu Seleme radıyallahu anha, kan biz Müslümanlara ahkam yetirmeye sebep bulan enelerimizin biri. Resulullah'dan kan hadisleri ve hükümleri, kan mesailleri eşitip Müslümanlara yetiren bir beyik, bütün Müslümanların eneleri olan Hazreti Ummu Seleme radıyallahu anha. O da tefsirin içinde de geçti, o da Resulullah'ın yaşayışının içinde de 2 edip geçti. Hazreti Ummu Seleme'nin gurrunu kimden anladı? Din için, Huda için, din için, Huda için, adamsı bilen, oğulcuğu bilen, 3 olup Mekke'ni öpberip Medine'ye geliyor kala, adamsı bilen özünün arasını asıptırlı kafirla. Min zinanan Ummu Seleme'nin taifası hadir Peygamberimize gelmeke. Ummu Seleme'nin taifası
men sen menen iyi berjek dälip adamsynyň özün Medinä iyi beripdirler. Denanan alyp galypdyrlar. Şonna adamsyna ay biz musulman bolansak şu derde düşüp dursa diýmändir. Eziyet bermändir. Adamsy da gözünden ýaş akdyryp hem oguljugyny hem zinanasyny goýup imanym bolsa bolýa diýip Rasulullah şeýin gözlerinden ýaş akdyryp öz hicretini Medinäge gitjek barnamasyny döwmän Medinäge şeýin gözlerinden ýaş akdyryp Hudaý üçin gidipdir. O ham enemiz Ummu Selime ogly bilen galypdy. Kysgaçyk geçirenim odal kamil geçti elhamdülillah. O hamyň ogluny elinden alypdyrlar. Ärniň taýfasy ogluny elinden alypdyrlar. Özüniň jiger guşesini bağlasyny elinden alypdyrlar. O da zenanaň elinden. O ham adamsyndan aýryldy. Adamsa Medinäge Munawwara gitdi. Hazreti Ebu Selme oguljugyna göwün hoş etip galy, oguljugyny elinden aldylar. Bir ýyla golay gijewni ağlap, güne erti bilen çägeliň üstüne çykyp, tä gün ýaşaýança ağlap, akşam ýene öýe gelip, Hudaý üçin, din üçin bir gezekde etiraz etmäni, şikayet etmäni, aýş men musulman bolansak şu dertli bir de düşdi da diýmäni, bir ýyl geçirenden soňra aham oguljugyny berip, ay gitsen Medinä diýip, bir öýdi bilen oguljugy Hudaýda arkasy Medinäge şeýin ogran denana Hazreti Ummu Selme. Peýgamberimiziň denanasy bolmaqa adamsyndan bir ýyl geçenden soňra Medinä ograndan soňra oguljugyny kujagyna alyp da Medinä Munawwara ogran beýik sahaba denana. Aham ýolla Osman diýen bir kafir adam Osman Zin-Nurayndan başga ay men öz ýurdumyzyň denanasyny iyi berjek däl ýekejöz menne ýanyňdan kömekleş gideýin diýip 10 güllap gijewni bir bilen gurrun etmäni habar atmany iffet bilen arastalyk bilen iman awry bilen ol kafir bolup maňa habar atmandyr bir de musulman bolup özüni ýygnap imanyna gaýym durup şol zenany özünden bir biderek hareket kökölmese zinany ur özünden hareket kökölüp başlamasa erki adam ilerlemedek bolýar, muny bitin insan bilýär. Om özünden bir hiç biderek hareket kökölmäni, bizire haramzadyň pikirine bolmansaň, ýygyne bolmansaň, Hudaýyň rezaýet içinde bolmansaň, 10 günne Medinäge Munawwara adamsynyň ýygynden baran beýik zenana. Kim? Hazreti Ummu Seleme, oham oguljugy adamsy Medinäge Munawwarada bolan beýiklen ana. Aham bir gün adamsyna aýdypdyr. Adamsy kim? Hazreti Ebu Selme. Qalat Ummu Selme li Abi Selme balagani annahu laysa imra'atun yamutu zawjuha wa huwa min ahli al-jannah thumma lam tazawwaj illa jama'a Allahu ta'ala baynahuma fil jannah. Ummu Selme bir gün adamsyna aýdypdyr Medinä barallaryndan soňra zindigilerinin içinde ey adamym diýipdir. Men eşitdim bir erki adam dünýeden geçse, o şoň ýygyny zenanaty imanyna gaýym bolup, arassa bolup, iffetde özüni saklap soňram zenanasy dünýeden geçse, şola ikisi de cennetde baham boljakmyş diýip eşitdim diýipdir. Hazreti Ummu Selme. Gelipdir, senne ba diýipdir. Men sana ähd ediýän sen dünýeden geçenden soňra men izdivat etjek dälipdir. Munna aýtýarlygy Ebu Selmeň jengi Uhudda da yara düşüpdir, ýa şondan soňra aýdypdyr, ýa da ýöne gurrun içinde gurruna salypdyrlar. Men ähd ediýän sen dünýeden geçsen başga äre barjak dälipdir. Adamsyna şey diýipdir. Cennetde bile bolmagymyz hewes ediýän diýipdir. Göreyli Hazreti Ebu Selme adamsy näme diýipdir. Bir beýik insanlar näme diýipdir. Maksatları ýokordäki adamlar näme diýipdir. Maksatları bu dünýäň lezzeti dälle Allahyň rezaýaty bolan adamlar näme diýipdir. Atuti'inani denanasyna adam saýdypdyr. Men sana bir zat diýsem edersiňmi diýipdir. Denana saýdypdyr, ederin diýipdir. İza mittu tazawwaji Allahumma arzuq Ummu Selmete ba'di rajulan hayran minni la yuhzinuha ve la yu'ziha. Onna eyden anam diýipdir, men dünýeden geçsem
sen izdivaç et dipdir. Oğlum ey bar Hudaya, men dünyadan geçsem, şizen anam Ummu Selma'ga bir adam sataşsın, la yuhzinuha ve la yu'ziha. Şi Ummu Selma'nı eziyet vermeyen, şın yüreğini yakmayan, şını narahat etmeyen bir er sataşsın şına deyip, özünün denanasına şeyle doğa etiptir. Oğlum bu ürün şodur şuna kalıptır. Hazreti Ebu Selma ve Hazreti Ummu Selma'nın görürünü. Oğlum Ebu Selma cengi Uhud'da kan yara düşüyor. Resulullah can üstüne bariye, ona çeli Ebu Selma'nın canı çıkıptır. Şehitlerin hesabından moliyada. Qavqulağasın. Otoğun içindeki adamla ağla, her kim ağzına gelen kefe aydiliya da bir ayrılan ay palan molli palan molon molsa deyip. Peygamberimiz aydiptir. La tad'u ala anfusikum. Bedduğa etmeyin özünüze deyiptir. Kaş nem molon molsa deyip, kaş men nem molon molsaydım deyip. Hası cenane cemaat ağzına alayığınla musibetlarda. Özünüze bedduğa etmeyin deyiptir. فإن الملائكة تؤمنون على ما تقولون. Sizin aydiyan dualarınızda ferişteler amin neyse, kabul olsa özünüz dargarsınız deyiptir. Musibet yetişenine beddua etmeyin deyiptir. Ey Müslümanlar, içeriğimizi eşittireyin Resulullah'ın sözü. Musibet yetişenine beddua etmeyin deyiptir. Ferişteler amin deyip, dua kabul olsa dargarsınız deyiptir. Nahum Peygamberimizin özü Ebu Selma dua ediptir. Allahümme gfir li Ebi Selma. Hudaya şun günahını geçtiptir. Varfa derecetehu fil mehdiyyina. Uluqan evliyalan, uluqan adamlan yanık, şun uluqan dereceli adam etdiptir. O şun qalallarını da Türkmen aydiye iyi yarasın diptir. Qalallarını da ve ahlifu fi aqbihi fil gabirina. Qalallarını da iyi yarasın diptir. Qalalları imanla yaşasın, qavluqda yaşasın diptir. Vagfir lana ve lehu ya Rabbel alemin. Hudaya Ebu Selma'nın da bizim de günahımız geç. Vefsah lehu fi qabrihi ve nevvir lehu fih. Hadisun sahih. Keza fil envar lil imam Bagawi. Hudaya qabrin nurlu et, marqadın munevver et deyip, Peygamberimiz sana dua etiptir. Sahih hadis. Oham adamsa ayrılandan sonra ham yankı enemiz Ummu Selma Peygamberimizin bir gün mübarek huzuruna geliptir. Ya Resulallah, men adamim ayrılı Ebu Selma deyiptir. Yani men narahat, yüreğim yandı, bana bir gövüllük ayt, bana bir dua hayret, bana bir zat evret deydi de Peygamberimiz bir dua evretiptir. Onunla ey Ummu Selma, sen şu duan kanet deyiptir. Allahümme gfirli ve lehu ve aqibni minhu uqba hasanah. Ravahul İmam Müslim. Onunla sen dua et. Hudaya men de günahımı geç. Ebu Selma'nın da günahını geç. Ve şun izinle men akıbetim hayır et deyip dua et. Men qavluqda yaşayın deyip Hudaydan dile deyiptir. وَلَمَّا اِنْقَدَتْ عِدَّتُهَا خَتَبَهَا رَسُولُ اللّٰهِ صَلَّى اللّٰهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمْ. Aham iddeti geçenden sonra 4 ay 10 gün geçirenden sonra bir neçe sahabalar Ummu Selma Qudoluğa barıptır, şoň bilen izdivaç etmeden çüreyim. Hazreti Ummu Selma edmendir. Näme? 4 çağası galypdyr. Hazreti Ebu Selma'dan 4 çağası galypdyr. Aham Peygamberimiziň özü Adem-i Beriya Ummu Selma'ga bitin musulmanlaryň eneleri bolmadan çüreyim, Peygamberimiziň denanasy bolmadan çüreyim. Hazreti Ummu Selma'nın da 4 çağası var. O da kabul edip Peygamberimiziň denanasy bolup bitin mümin musulmanlaryň eneleri 6-njy Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin izdivaç eden denanasy enemiz Hazreti Ummu Selma Peygamberimiz denanalara hormat koyuşun ders aljak bolsak, denanaların özü İslam dini denanalara şizire hormat koyýarlygyny ders almalygyny özümiz içinden düşünüvermeliam. Muň üstünde men wagt güýmemäýin. Be her hal 6-njy Resulullah'ın denanasy bitin mümin musulmanlaryň eneleri kim boldy? Hazreti Ummu Seleme radıyallahu anha valla.
Peygamberimizin pesperçiligini özde, 4 çağırı denana, hormat koyuşunu özde. Emma 57-nji ýaşynda Zat-ı Riqa diýen bir waka bolupdyr. Biter içinde ulaqan dersler var. Qawjitdan qulaq asyn. وَلَمَّا ظَهَرَ الْغَدَرُ لَدَى كَثِيرٍ مِنْ قَبَائِلِ النَّجْدِ بِالْمُسْلِمِينَ. Geçen heftelerde geçipdi. Necd diýen ýurdun adamlary, kan sahabalary şehit edipdi. Mugahym bolupdi. Medine-i Münewwereň döwründe goýun üstünde, mal üstünde turan sarwaly dagda, häzir musulman bolmadyklar dagda sahabalara mugahym bolýanmışdyklar. Öldürjek bolup, wurup ýenişek bolup, aham şowullerde Peygamberimizin 57-nji ýaşynda bir kerwan gelipdir zat satmana Medine-i Münewwerege. Aham bular aýdypdyrlar, biz falan taifa çarwa adamlardan, mal üstünde bolýanlardan biz näçe taifalary gördük. Siz musulmanlar bilen jeň etmeden çürim teýýarlanyp dula. Sizi wurimin jaýly berýän diýipdir kerwan adamlary. فَبَلَغَ النَّبِيَّ الْمُصْطَفَى sallallahu aleyhi ve sellem qawluhu. Aham bir kep peygamberimize yetipdir. Peygamberimize yetip aham Peygamberimiz 400, bir neçe rivayette 700, bir neçe rivayette 800 sahabasyny hemmesini ýürüň şolara gaşyn cihat bu jeň etmeden çürim ograýlyň diýip sahabalary bilen şol çarwalaryň üstüne, mal üstüne, oyun üstüne, dawar üstüne bolýan çarwalara gaşyn ograpdyr Peygamberimiz. Aham ýolla hawa kızgın çägelek sahabalaryň bir toparlarynyň kowuşlarynda ýok bolup wa kana al-ashab radiyallahu anhum rabatu ala arjulihim min al-kharaq wal-riqa ittiqa al-harr. Aham bir topar parça para tapsala ayaklaryny daňyp bir tike parça tapsala bir zat tapsala ayaklaryny daňyp şoň bilen ýolla ograpdyrlar. Hawa kızgın bolansaň çägede ayaklaryny eziyet berenseň ayaklarynyň da ýarty kowuşsuz bolansaň oham on adyny araplar Zat-ı Riqa atdypdyrlar taryhda. Ayagyna parça daňan sahabalar diýdi. Ayagyna ýyrtyk zatdan ogran sahabalar diýdi. Şonda da lizzet alyp ogurýanmışdyk da sahabalar. Şu kıyınçılık bilen mariyala, ayaklarına parça dank bariyala, bir tofarının dırnaklary kopup bariya, hewir kızgın havada bariyala, özlerinde lizzet alyp bariyala şula adamlar. Şulanda oglaň şowy barmışdyk ha. Şulanda iýigini barmışdyk ha. Şularda bir ýala adammışdyklar. Şulanda ayaklarına çären kızgyny eziyet berenne, jydaman ayaklarına parça tapsaly daňy berýänmişdikler. Qadim adamlar fark etýär diýip allanmaly urun diýil haşy. Ýöne şo gelip berşilerini, şo kıyınçılığın içinde de zindigilerinin lezzet alýanmışdyklar. Şu taýy bir geň zat. Şo kıyınçılığın ayşy qalmagal, ayşy kıyınçylykda bizim başımızdan sawulmady wallahi wa dip nauzu billah şikepler aglyny alanakçylar adamlar. Näme? Adam diýäniň bir zady aşky bolsa, hewesi bolsa, ol ýadanakda. Muny hemmemiz bilýärsäkin bu ýagdaý. Ertiden akşama, akşamdan daňa giýjüni diýilen kaýa bir tower adam bir zady meşgul bolanda ýadanak, şoň puluny aşky bolup ýa dünýesine aşky bolanda biz zady biz gözümüz bilen görüp bäň ýagdaýlarymyz. Hatta oglanyň şoňundan nada biýdar bol, hatta özüni dözmäň nagda ýene şoň ýerine ýortup gelipdi. Ýöne zindigisinden ýöne lezzet alanak, imme bu adamlar ayaklaryna parçadan çägen kızgyny eziyet beripdi, ayaklarynyň ýalaň açlygyndan ýöne şol lezzet alyp ýaşaýaly. Eşin pikirini etmeliämay bil. Kowuş bolsa tekmil, evin maş bolsa tekmil, jaý bolsa tekmil. Tekmil däl, hol garyp diýseňde bilen müňden birçe boljak däl. Onda da mydam adamlaryň hiç gaýsynyň arameşi ýok. Şu zamanda ýaşaýan adamlar. Hepki wagtym ijad edene men gurrumdan çykyp barýanna. Bibenneler ayaklaryna parça para daňyp da keyif edip lezzet bilen Rasulullah ýoldaş bolayly. Hudaý üçin bolsun, din üçin bolsun diýip Peygamberimiz bilen ýoldaş bolup şol goýun üstünde, mal üstünde
leşker üýşürip musulmanlar bilen urşak bolýan adamlaryň üstüne gaşyn barypdyrlar. Oham Peýgamberimiz bärräkde durup bir tofar sahabalaryny iýi beripdir. O sahabalar boş gelipdirler. ثم سار صلى الله عليه وسلم في أصحابه حتى أتى محلهم. Oham Peýgamberimiz öýli sahabalar bilen şolun kümelerde bolsa, çadırlarda bolsa, şu mal saklanýan ýerlerine barpdyr. Çağalary denana olanşygy idir eger erki adam ýok. وقد ذهبت الأعراب إلى رؤوس الجبال. Olan yüreklerine korku düşüp hemmesi dağın üstülerine kaçıp gitipdirler. Aham Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hiç bir jeng zat bolmany şo durşuna sahabalary bilen Medine-i Munawwaraga gaşyn öwürlik gaýdypdyr. Ýolda bir waka bolupdyr. Ey musulman jawan dost, ey sofîşan, ey kepläp duran, ey ahunjan, ey adançy, ey bazary, ey men galbym saf ahym diýen adam, yürek dogry bolsun yürek diýen adam, özüm bilýän ahym bu zatlary diýen adam, ýaşuly, hacı däde, ejeke, musulman, ýolda bir waka bolupdyr. Hudaý üçin kulagyň gerdi kulagas. فبين رسول الله صلى الله عليه وسلم في مسيره عشية فنزل صلى الله عليه وسلم في شعب. يقول يا قال يحسدم ثمرة يقول قال مال ولتر لكيروان دشملي ولتر يلين راكمش هوها أهم Peygamber من sahabalar bilen iki dağın arasında derede düşüptür, yüklerini yağdırıp düşüptür. Aham Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahabalarına aýdypdyr. Men raculun yaklauna al-leyla. Hani şu akşam kim dayaw durjak diýipdir. Hemmesi ýadawha. Musafiratdan gelýärler. Kızgın havada. Ayaklarını parçadan gelýän sahabalar. Şu akşam biri saklajak sahabalar kim aýdypdyr? Yatmany durmaly adam açaly. Men raculun yaklauna al-leyla. Kim duracak şu akşam deyipdir. Faqala raculani Ammar ibn Yasir radıyallahu anh ve Ubbad ibn Bishr radıyallahu anh. Nahnu ya Resulallah naklauka. 40 yaşa yetmedik iki tane cavan sahabe derre oturup biri Hazreti Ammar Yasir ol Mekke'den gelen sahabe. Hazır 40 yaşa yetmedik cavan oğlan. Ve biri de Hazreti Ubbad ibn Bishr diyen sahaba ol Medineli. Biri Mekkeli cavan oğlan, biri Medineli cavan oğlan. Biri muhacirilerden, biri ansarilerden. Ya Resulallah, bir de özümüz durur siptir. Aham bolya dittir Peygamberimiz. Hemmesi yadaw istirahat yatıptırlar, ikisi galypdyrlar. Aham beýikrak ýerde ikisi çykyp durupdyrlar. Aham döwrüň ödäpdirler, galaba yer görünýän ýerde ikisi durup, aham Ubbad ibn Bishr keplemäne durupdyr. Faqala Ubbad li sahibihi: "Ayyul leyli ahabbu ileyka an akfiyaka awwalahu?" Hazreti Ubbad görüpdir Ammar Yasir'in birme ýa-dowrak ýüzünde ýa-dowluk görünip duran, aham ey Ammar diýipdir Hazreti Ubbad. Medineli sahaba, Mekkeli sahaba gaýdypdyr. Giyeceğin avvalını sen yat, ahirranı ortasından bilek sen turdarın, men yatarın deyiptir. Sizlik bölüştük nädire maslahat deyiptir. Ýa-da men bu mahal qyşyryň istirahat edeýin, sen oýa boljakmy? Ýöne sen şu mahal qyşyraga deyipdir. An akfiyaka awwalahu, giyeceğin awwalyny men yataýyn, sen ýa-da görünýän deyipdir. Beýik adamlary Hazreti Ammar radıyallahu anh ayettir, ikfini evvelahu, men yadav deyiptir, men qyşarsam qawy boljak deyiptir, gözüm yımılıp barya diyen ýaly. Evveline sen mol deyiptir, giyeceğin yarınına deyiptir, men turdağa deyiptir. Aham bolya deyiptir, Ammar qyşaryp uqag deyiptir, inni Ubbad näme derqam. Faqama Ubbad yusalli.
bir kuşaklı mert sahabalar yukarı kalıp namaz okuymanı durupdur. Hem sahabaları Resulullah'ın saklap durduğu, hem vaktini boş geçirene teheccüd namaz okuyupdur. Ubbad diyen sahaba, bir de yani kavurunun aydeyin, kıskaç. Ve fi sahih Bukhari, an Aişe radıyallahu anha, أن النبي صلى الله عليه وسلم سمع صوت عباد فقال اللهم ارحم عبادا حديث صحيح. Ubbad diyen cavan sahaba Medine'nin qarilerinin biri. Kur'an hatmederler. Müslümanlar ders aleylik buyurduğundan. Medine'nin qarilerinin biri. Hey bir okuyanmıştı Kur'an. Bir vaqtda Peygamberimizin mescidinde yeköde Kur'an okuyup duranmış. Hazreti Ayşe'nin otağını da eşitilip duranmıştık, okuyup duran tez. Mescidin kaptalında da Peygamberimiz de oturanmış. Oğlum kimin sesi deyiptir? Onu bu Ubbad'ın sesi deyiptir. Oğlum Peygamberimiz dua ediptir. Allahümme erham Ubbadan. Hudaya men şkari sahabamı rahmatına sal, rahmatında olsun şu dünya ahiretinde deyiptir. Şol hayır duanı alan sahaba hafe. Ammara aydiptir, sen yatıp ediptir. Turakana öz namazı uyumayıptır. Bazıları da günlük uyumayıp geçiriyen Müslüman doğallardan. Kuşin başında vaktini geçirip veren Müslüman doğallardan. Binama uyumayıptır. Fakama Ubbad yusalli. Namaz okuymanı duruptur. Hudayın huzuruna giriptir. Ve akbala aduhun yatlubu gırreten. Ohan bir kafirlığın biri şu koşunun bardığını bilip ok yayını teori tekmil edip tir kamanını tekmil edip bilen daşından aylanıp verilmiştik. Şu ürün hakikat görürünle. Senetli tarih kitaplarda sebit bolan görürünle şila. Ohan görüptür bir qaranı örttür. Türkmen qara diye bir adam yukarı kalıp namaz okuyup durallığını örttür. Hazreti Ubbadi. Ohan inne hâzâ larabi'atul kavmi. Şular saklap veren şular adam olmalı bunu öldüreyin menittir. Başkalarının yatallığını bilip şu dik durup namaz okuyup duranın daşanrak yerden heyuret çemeler fefavvaka lehu sehmen fevada'ahu fih feramahu fentezahul Ubbad. Hazreti Ubbad namazın için tir kama yay bilen belleptir. O da gelip bir yerine düşümüptür. Oğlum Hazreti Ubbad radıyallahu anh namazın içinden çıkmayacak olup şu durun yerine tir et bırakana yine namazın okuymanı duruptur. Son Resulullah can kan minen dehret bozuluya diyen mesele hazır Ubbad eşitmendir. Dehreti bozulmayan fikri diyorti. Dedi yürüye harılmalı açın haşa. Hem sahabeler yatiha. Ubbad oku çıkarakana yine namazını iğrin alıp gidiyordur. ثم رماه بآخر فوضعه فيه فانتزعه. Oğlum kafir ikilenci okunu atıptır, o da gelip düşümüptür. Onunla çıkarakana yine namazını okuyuptur. Bir suranı okuyup bariyamıştık işte gürrüngeler. Şu ayetlerinin iyiliğini alıp gitiptir. فوضعه فيه ثم رماه الثالث فوضعه فيه فلما غلب عليه الدم ركع وسجد وسلم. Üçüncü ödekte yine atıptır. O da düşümüptür, onunla çıkarıptır. Görse bitir kan kana kutturan, rukuğa gidip, secdeye gidip, oturup ettehiyyatı duasını okuyup salam veriptir. Sümme kâle li sahibihi iclis. Oğum barib yuvaş açıktan kavmi turulmani. Yankı yoldaşı olan Hazreti Ammari Yasir'i yuvaş açıktan turuduptur. Otur tiptir. Fakat utitu, fecelese Ammar. Bana ok deyiptir. 3-4 yerinden vuruldu deyiptir. Kanına soğuk çıkıp duramam böyle. Ammar turuptur. Ol yankı bir neferde görüptir yoldaşın turudallığını. Ol kaçıp gidiptir. Böyle devruğun özdeptirle. Görse bir nefer bir düşman gelmişti ki sahabaları Ömer'imiz dua ediptir. Allahümme erham Ubbadan. Hudaya men şkari sahabamı rahmatına sal, rahmatında olsun şu dünya ahiretinde deyiptir. Şol hayır duanı alan sahaba hafe. Ammara aydiptir, sen yatıp ediptir. Turakana öz namazı uyumayıptır. Bazıları da günlük uyumayıp geçiriyen Müslüman doğallardan. Kuşin başında vaktini geçirip veren Müslüman doğallardan. Binama uyumayıptır. Fakama Ubbad yusalli. Namaz okuymanı duruptur. Hudayın huzuruna giriptir. Ve akbala aduhun yatlubu gırreten. Ohan bir kafirlığın biri
şu koşunun badığını bilip, ok yayını tevri tekmil edip, tir kamanını tekmil edip, bilen daşından aylanıp verilmiştik. Şu ürün hakikat görürünle. Senetli tarih kitaplarda sebit bolan görürünle şila. Oham görüptür, bir qarany örtür. Türkmen qara diýdi, bir adam ýokary galyp namaz okyp durallygyny örtür. Hazreti Ubbadi. Oham inne hada la rabi'atul qawmi. Şular saklap beren şular adam bolmaly, muny öldüreýin men diýipdir. Başgalarynyň yatallygyny bilip, şu dik durup namaz okyp duranyň daşanrak yerden hewr etşemeler fafawqa lahu sahman fawada'ahu fihi faramahu fantazahu al-ubbad. Hazreti Ubbad namazyny çynlemiş. Oham ol ýanky kafir tir kaman bilen okýay bilen belläpdir, o da gelip bir ýerine düşmüpdir. Oham Hazreti Ubbad radıyallahu anh namazyň içinden çykmajak bolup, şu durun ýerine tir atberakana ýene namazyny okymagyna durupdyr. Şon Rasulullah jan qan bilen dehret bozulýa diýen mesele häzir Ubbad eşitmändir, dehreti bozulmaýan pikir edýär. Hey düşman yaptırdı yüreğe harılmalı ha. Giyeceğin içinde haşa. Hemme sahabeler yatiha. Fentezahul ubbad. Oku çıkarakana yine namazını iyilin alıp gidiyordur. Thumma ramahu bi ahar. Fevaza'ahu fih. Fentezahu. O hem kafir ikilince okunu atıptır. O da gelip çümüptür. Onunla çıkarakana yine namazını okuyuptur. Bir suranı okuyup var yemiştik işte gurrüngeler. Şu ayetlerinin iyilin alıp gidiptir. فوضعه فيه ثم رماه الثالث فوضعه فيه فلما غلب عليه الدم ركع وسجد وسلم. Üçüncü edekte yine atıptır. O da çümüptür, onunla çıkarıptır. Görse biter kan kan okutturan, rukuğa gidip, secdeye gidip, oturup ettehiyyatı duasını okuyup salam veriptir. Sonra قال لصاحبه اجلس. Oham barip yuvaş açıktan kavmi turulmani. Yankı yoldaşı olan Hazreti Ammar Yasir'i yuvaş açıktan turduptur. Otur deyiptir. Fakat utitu. Fecelese Ammar. Bana ok deyiptir. 3-4 yerimden vuruldu deyiptir. Ama kanına çok çıkıp duramamalı. Ammar turuptur. Ol yankı bir neferde görüptir yoldaşın turdullığını. Oham ol kaçıp gidiptir. Böyle devruğun özdeyiptirle. Görse bir nefer bir düşman ulukon bir zat değilmişti ki sahabaları Resulullah can turdur yani. Oham beharik gelip mun derman etmeyene durallarına Hazreti Ammar aydiptir. Ey ahi, ma mena'aka an tuqidani fi evveli sahmin rumiye bih. Ey doğunum am, obbat diptir. Sen neyme diptir ok atıp duqalı hiç çıkarıp okuyuverttirsin. Deslapkı oktu diptir, men turulmalı hakim sen diptir. Deslap bu oktur, ruku et, secde et, namazını bozmasan da. Ey obbat bir cevap veriptir. Ey obbat bir cevap veriptir. Ey obbat bir cevap veriptir. قال العباد رضي الله عنه كنت في سورة أقرأها وهي سورة الكهف فكرهت أن أقطعها سبحان الله. Hey bilir ne ecra adamlarmış. Ey biz de Müslüman, şular da Müslüman ha. Ey biz de la ilahe illallah diyes, şular da la ilahe illallah diyenmiştikler. Ey bineme cevap veriptir. Ey Ammar deyiptir. Namazda Sure-i Kahf okuyup doğdum deyiptir. Şu kafirin bellerliğini gördüm deyiptir. Şu sure tökünmeke yürüyüm etmedi, ruku etmeyene deyiptir. Asıl kesesim gelmedi şu suran deyiptir. Ey ayeti kesmek diye. Mesela elhamdülillahi rabbil alemin. Alemine yetireyin deymenler ha. Suranı tökütecek deyiptir. Sure-i Kahf bir para olay ha. Ey Sure-i Kahf 10 sefeda var. كنت في سورة أقرأها وهي سورة الكهف. Ey ağallım okuyup duran namazı farz namaz olsa. Şeriatın icazı verip duran namazı. Aslında oturup okuyacağım bolya nefil namazı. Teheccüd namazın içinde. فَكَرِهْتُ أَنْ أَقْطَعَهَا. Suranı kesmeyen asıl yokuş verdim deyiptir. Hatta afruga minha. Şu suranı tüketmedim durorun deyip oku çıkardım da iyiliğini alıp gidiverdim deyiptir. فَوَاللّٰهِ and içiptir iyiliğinden obbat. Allah bilen and içiyen deyiptir.
لولا أني خشيت أن أضيع ثغرا أمرني به رسول الله صلى الله عليه وسلم من صرفت ولو أتي على نفسي. Allah bilen ant bolsun diptir. Korktum diptir. Resulullah can bana emretti, bana buyruk etti. Sen şu taada dur sahabalar saklı dip boynuma taktı diptir. Şol amanatı bitirmerin mi ka dip korktum. Yoksa canım çıkardı suranı kesmezdim diptir. Velev utiye ala nefsi. Canım çıkardı and içen diptir. Suranı kesesim gelmedi diptir. Suriye Kehf'i tüketmen ruku etmerdim. Ya şu taada ölüp yıkılırdım. Ya da suranı töködördüm diptir. Yani şu namazın içine düşman gelir mi kadip Resulullah'a ve sahabalara el uzadar mı kadip ve Peygamber'in men boynuma bir amanat okladı. Sen şu mahal merz saklayan yanak sen bir saklakçı oldun. Şol amanatı boynumdan vazifemi bitirmediğim olur mu kadip korkup ruku secde edadım da şunu men andıçvay diyen diptir da. Radiyallahu anhum ecma'in. Hazreti Ubbad ibn Bişr qari sahabaşı. Ey qariler, men Kur'an hatmettim ahim diyen Müslümanlar. Ey Sofican, zikrediyen dost. Namaza aşin duruyan mümin Müslüman doğallah. Şuna adını ne mi diyecek? Men de yüreğim saf ahim diyen adamlardan mı kamşı? Ya yüreğim saf deyip de merde amal olan adamlardan mı? Yo bidatla görüründür, yürek doğru olsun, yürek diyen adamları hiç kabul eder mi? Ödüm bileyen akim bidatları deyip koymalı da atmayı şey. Resulullah canın sahabalarının tebiyet tapşılarını bilen. Bunlar el lezzetini yerde geçirttirler. Şıla adamlar bilen, kavkulağa asın. Sen nasi heftiler fakat şun gurrunu etmeli biz. Ey min nahilli yüreğine ışık bağmıştık. Min nahilli yüreğine Allah Teala mehabbet bağmıştık. Ey min nahilli yüreğine Kur'an-ı Kerim'e mehabbet bağ. Ey Müslümanlar, bir yali mümin Müslüman haşa. Yani bunlarda la ilahe illallah Muhammed Resulullah ay diyenmiş. Ey cavan dost, cavanmıştık haşa. 40 yaşa yetmetikmiştik. Bilen Allah Teala ışkını, bilen Kur'an-ı Kerim'e ışkını, bular bazılarında hoşluğunu gözlemeyenlerle. Kan adamlar var bu hususçı zamanla, hususen zinanalan içinde mümin Müslüman adamlar. Özünün hoşluğunu, vaktini geçirmesini, lezzetini bazılarında puç hıyallerinin ömrünü geçirtler yani. Onun bitirip gurrunları da eşitmellerden, Resulullah'ın yaşayışının gurrunlarını eşitmellerden, ne biz biliyazsa bidatlar diye. Olar kan eşitiptir diye. Ya da nesip olana, ya özünün tekebbürlüğü icade verene, ya özünün gururu icade verene, onun dünyasından lezzet almanı, kabrından lezzet almanı, kıyamadından lezzet almanı, ömrünü puşluk bilen geçirmeli. Ey şıla adamla bilen, özünün hoşluğunu daruhanalığın içinden gözleyen adamlar şılar bilen denmeyi, haysi bir kurs adama aram bakışlayıp gizip veren adamlar bilen, kimi bu savutlu adamların içinde, esri ilmin içinde, esri teknoloji, esri kompüter deyip ağzını doldurup kepleyen zamanımızın içinde, bular aramışını yerden gözleyiptirler. Bular özünün cahillığını yerden gözleyiptirler. Bular özünün hoşluğunu yerden gözleyiptirler. Ama neciri düşümlü, savutlu adam, şehrin içinde menlik birini aşap birini adam özünün hoşluğunu kursun içinde gözleyip be. Bundan ağırda hoğurluk olacak mı? Bundan ağırda zillet olacak mı? Bundan ağırda küçülük olacak mı? İnsan özünün hoşluğunu şimyayın içinde gözleyip be. Özünün hoşluğunu kursun içinde gözleyip be. İnsanın aklı sıvı direk ittikam. İnsan özünün şeyle ruhunu yitirmeli zaman mı olmayı? Şeyle özünün hoşluğu yirgediğini yitirmeli zaman mı olmayı? Bir beyik adamları görsen nezir ışılan gurrunlarına eşitmeyen adam geçirmeli. Şu gurrunlardan habersız olup da dünyadan geçti adam armağan yaşayacak ha. Şıdatlardan da habersiz olup Huday Teala'nın ışkını mert bulan adamların gurrunlarından habersiz olup iki devir tesvisan anı öğünü ne oldu mukadip geçen adamlar da hit geçecek o dünyadan. Bir merde adamları yani öğürlep durmalı, öğürdüğün çağda ağzından bal akacak bulan gurrunların ağzında.
Ey on etten gürrüňüz. Ok degdi, düşmanyň okudygyny bilip öti. Namazyň boz ýüregi ýarlyp gyýgyram haly. Oky, tamam hun serdi bir ok çykaryp namazyny okuýp öti. İğneni delilini aýdyp öti. Surany kesesim gelen akdy. Ay bir ayet bolsa ayeti tamam etsin. Elhamdülillah diýende degipdir. Rabbil alamin ýakyna kesdi. İkincide degmeli ýene de odana, üçüncide degmeli ýene bodana. Bu adamlar ýerde bolmaly. Biz kişilerden hakikaten dersimde alayly. Sözüm eşdiýän mu'min jawan we ýaşuly hajaga türkmen dogallarym. Hoşlugymydy Allah'ın kelamından gözdäýilen. Hoşlugymydy Hudaýyň hoşlugyny ýetegine gözdäýilen. Bazarın içinden insan hoşluk hiç tapyp bilmez. Öňküden beter awarralykdan başga zat ýokdur. İnsan guşyň içinden hiç wagt hoşluk tapyp bilmez. Şo wagt güýmenip biler ha. Emma insany dargadar. İnsan horlar. İnsan istirapda goýar. İnsan stresde goýar. Ýylgünümiz gözde berelinde. Muňa gadim wurun gerekkä öz ýylgünümiň içinde bazar. İnsan özünü o ýagdaýa ýetirmesin. Peygamberimiz aýdýanmyşdyk: "En tec'alel Kur'an rabi'a qalbi ve nura sadri ve jala'a huzni ve zahaba hammi." Ey bar Hudaýa, Kur'an-ı Kerim min kalbimiň ýady bolsun diýenmişdik. Kur'an-ı Kerim min kalbimiň ýady bolsun diýenmişdik. Adam ýazda daşyry çykanda hawaň açylýarda, mende narahat wagtym bar Kur'an-ı Kerim açamda, Kur'an okuýamda ýüregim açylyp gitsin diýenmişdik Peygamberimiz. Bizim hoşlugymyz Allah Taala'nın hoşlugynyň eteginde. İnsanyň ruhunyň hoşlugy Allah Taala'nın muhabbetiniň içinde. Bu wurrundan daşgary wagtymda tamam bolşdy, namazymyzy jaýly okuýaýlym. Bular ýaly bolup bolmaz, o bolýar bular ýaly bolup bolmaz. Ey bular ýaly. Bular ýaly bolup bolmaz diýip goýmaýlyň. Bolmanç 5 wagt namazymyzy awwal özüme nasihat, soňra siz dogallyma nasihat. Jaýly okuýaýlyň. Subhan rabbiyal azim 3 kedek jaýlaýdyň. Subhan rabbiyal a'la'ny iň bärsi peygamberimizden we zalika adnahu. Bärsi 3 kedek aýtmak diýipdir. Bärsi 3 kedek aýtmak. 5 aýtsaň, 7 aýtsaň, 9 aýtsaň, 10 aýtsaň, ýöne fiqh hanafida İmam Agzamyň mezhebinde ulamalar aýdýa, imam boljak adam 3 kedek aýtsyn, şaýat ýedinde ýaşuly bardyr, dertli bardyr, uzurly bardyr, şondan üçin 3 kedek aýtmaly. Bolman sünnet namazda 5 aýdyň, 7 aýdyň, 9 aýdyň, hususan 2 öýüňde okyp duran wagtymyzda. Peygamberimiz käde secde diýenmişdik. Peygamberimiz käde secde diýenmişdik. Şol alham menen surany okuýan wagty ýanyk secdede ýatýanmışdyk da. Ey sahih senetli gurrunlerde bahadaş. Peygamberiň sözlerine, peygamberiň eden amallaryna. Meselen Sure-i Bakara 2 para yarım, 3 para yarım Kur'an-ı Kerim. Sure-i Bakara'ny bir gece okyp durun alhamdan soňra. Rukuwa gidipdir Sure-i Bakara'yı al rukuda Resulullah zan durupdyr. Secdeye gidipdir şu Sure-i Bakara'yı al secdede durdu diye. On biz par namazyň içinde Subhan Rabbil A'la'ny da çalasyp näme okuýarlygymy bilmesek hakikaten gerçeksiz zat. Öýümde de bar düşündireýin. Subhan Rabbil Azim birje 3 kedek, o da farz namazyň içinde. Subhan Rabbil A'la birje 3 kedek sünnet jaýlaý diýilin. Ya namazda haçan durdyň, daşarda bir zat sen hawlyk durup da, namazyň içinde de bolsa, owla namazyň öwünçäp öýdüňe bir pikriňe sal. Men şun çalasym okuýsam da bolsa bir yarım dagyga önçek tamam boljak. Çalasym namaz bilen jaýly okuýan namazyň meselen Subhan Rabbil Azim 3 kedek jaýlaýjak, ya çalasym aýtjak. Ola bir 3 saniýaň içinde oýnapdy. Şeytanyň waswasasy bilen çalasym okyp bir yarım dagyga önçek, yarım dagyga koşun bandyň bendinden ýançan wagt aly. Aňryň märiň aýnaň onu durýançan yarım dagyga baki, o hem özüňe, imanyňa, Allahyň muhabbetine üçin dur. Jahilcedir. Hemmesi bir yarım dagyga bir dagy men näme diýip Hudaýyň huzuruna durmadan hawlyga inni. Ýoksa da bir dagy odal iýrak başla. 3-4 dagy iýrak başla, lezzet ally oky. Hudaýdan ne dile? Hudaýa beýik adamlar näme lezzet alyp namazda durýanmyşdyklar. Näme lezzet alyp Hudaýyň huzuruna durýanmyşdyklar. Hudaýa şondan dile de lezzetden ber diýip Allah Taala'dan ne diläýin. Hudaý Taala galplaňyz we öýleňiz nuri imandan dolasyn inşallah.
bin wagtlaň, fursatlaň, nimetlaň kadryny bilip de gezmek öýdi saadetdir. Hudaý izzetini artdyrsyn inşallah. Hudaý Taala parahatçylyk, ittihad, emniýetden ayırmasın inşallah. Dinimiz, dünyamız abatlyktan ayırmasın. Mescid, medrese, hüzürlemiz ýörüp durmaktan ayırmasın inşallah. Marizlara da Hudaý kuwat bersin. Gözleýärlere de Hudaý kuwat bersin. Musafiratda, hytmatda, gurbatda, daş yerlerde işläp gidip beren doganlara da Hudaý ýar bolsun inşallah. Olja bilen bereket bilen gelsin. Zinanasyny goýup daş yerlerde gidip bäle, olaň zinanlary, imanlaryna gaýym bol. Hudaýyň muhabbetine gaýym bol, awraýyna gaýym bol, gaýym otursun inşallah. Bir alhamd kul huvallah, Suriye Falaq-ı Nas hoş okuýaýlyň. Ötüllemizin ruhuna bahşedip, iyilunimize dua ederiz inşallah. Okuyuverin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Dağdahun ilahi amin. Katmı Kur'an-ı Kerimler vadittir. Peygamberimiz içerisine, ehli beytine, hulefai raşidin, ashab-ı kiram, imam ağzam, bütün mümin musulmanların ruhuna bahşet. İlahi amin. Müşkilli doğullava. Hudaýdan umidimiz gat kändir, kabuldir inşallah duala. Amin ya Allah, ya qadiyal hajat. İlahi amin. İlahi amin. Kabuldir inşallah duala. İlahi amin. İlahi amin. İlahi amin. Amin ya mucib. Amin ya Allah. Birahmetke ya erhamer rahimin. Maşallah, berekallah. Gayrat edin, yoldaşlığını da yardımdan çıkarma.